ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Oşalara Misr'in yerinde kudretli edip musallat etmegi istedik. O Firavun bilen Haman'a oşalarının leşkerlerine korkuyan zatlarını gözlerini köketmegi istedik. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Ve biz Musa'nın ejetine ilham ettik. Şonu emder deyip. Pes vakti ki şon barasına korksan, halklar habardar bolur deyip, pes şonu deryaga taşla. Oşol zaya bolur deyip korkma. Oşondan joda bolur deyip de gam bolma. Tahqiq men şonu sana öwrüp beren. O şonu peygamberlerin cümlesinden eder. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Hazreti Musa'nın ejeti Hazreti Musa'nı sanlığı salıp Nil deryasına taşlandan soň pes şonu Firavun'un ählileri deryadan aldılar ta soňra o aqibet özleri üçün düşman bolsun ve gam bolmaklaryna sebäp bolsun diýip. Tahqiq Firavun we şoň wezir Haman we şolaryň leşkerleri hatakar boldular. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون. Ve Firavun'un hatyn aýtdy: "Bu oglan gözümizin roşanlygydyr meniň üçin we seniň üçin. Sen bu oglany öldürme. Şayet bize nef bersin, ya da biz şonu özümüze ogul tutunar. Bu özleri de şol oglanyň aqibetini bilmeýän hallarynda." وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وموسى'nın ejesiniň qalby beqarar boldy. Musa Firavun'un eline düşenligine we yaqin boldy ki Musa'ny öz oglandygyny we özü deryaga taşlandygyny aşkar etsin. Eger biz şoň qalbyny mähkam etmesek, pes şoň qalbyny mähkam etdik, ta biziň wädämize tasdiq etýänlerden bolsun diýip. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. Ve Musa'nın ejesi Musa'nın ayaldygyny aýtdy. Sen Musa'nın izinden git. Oşoň habaryny biljek bol diýdi. Pes Musa'nın ayaldygyny Musa'ny daşdan gördü. O olar onu bilmeýän halynda. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. Ve biz Musa'ny başga süýdemdirýän hatynlaryň süýdüni emmekden men etdik. Ayaldygyny şoň halyny biljek bolmakdan ozal. Pes ayaldygyny aýtdy: "Aýa men sizi delalet edeyinmi? Bir öýüň ähline ki ol bu oglana terbiýet bererler siziň üçin. Oşoň haýryny istäp şahda kutaçylyk etmezler." فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Pes biz Musa'ny öz ejetini öwrüp berdik. Ta şoň gözü roşan bolsun we gam bolmasyn we bilsin Hudaýyň eden wädesi hakdygyny. Welakin şolaryň köpsi bilmezler.